Salam. Maňa birje pitsa beräýdä. Maňa birje pitsa beräýdä. Düşünmedim, näme diýdiňiz? Pitsa. Gyz, Aý oglan, düşünemok näme diýýäňiz? Düşünmedim han geliň bäri. Gyz, näme diýýäň? Gyz, geple-dä. Hä, owadan gyz ekeniň. Özümem bilýän owadanlygymy. Bol aýt derrew näme gerek, wagtym ýok. Neme? Birje pitsa ber-ä. Şeý diýip aýdyň-da, häzir ýekeje münüp getirýän. Ine siziň pitsaňyz, alyň noş bolsun. Alyň ine kartyňyz gelip duruň. Wiý, men gitmeli bolýanmy? Söwda edip bolan bolsaňyz, men näme edeýin? A, men gitsem soň seni görübilmeýän-dä. Aý, ýene pitsa beräý. Getiräý. Alyň ine pitsaňyz. Alyň ine kartyňyz. A gyz, menä siziň ýanyňyzdan gaýdasymam gelenok. Aý, menä ýene söwda ediberjek. Başga nämäňiz bar? Pide bar. Pide bar, bar getir. Boldy dogan hemme zadymyz gutardy iň soňkusy şu. Şeýlemi? Indi hiç zat ýok ha? Men bärde gitmeli bolýan ha? Aý bolmasa başgada näme bar bolsa sataýsana maňa. Men gidesim gelenok seň ýanyňdan. Ýok, hemme zadymyz gutardy. Şeýlemi? Wah men bir hili seň ýanyňdan gidesimem gelenokdy. Bolmasa maňa boş korobka-da bolsa sataý-da. Näme? Boş Boş korobkamy? Hawa. Ine boş korobka. Boş korobka näçe bermeli? 500 manat beräý. Näme? Wapşe bolduňlaý? Näme boş korobka gyzyl çaýdanmy? Be, ýüz berse wapşe bolduňaý. Onda näme hälden bäri paşyrdap dursuň? Waý, paşyrdajak, näme paşyrdama, paşyr-paşyr, paşyr-paşyr, ine-de ýene paşyrdaýan. Agaý, sen bar-a, men gowy gördüm. Ýöne seň häsiýetiň halamadym. Düşündiňmi? Paşyr-paşyr, halamadym. Ýene bir gezek aýdýan, halamadym. Halan däldim. Öw! Halamadym diýdiňmi? Şunam barlap gör. Muny haladym. Ýöne ony halamadym.